Hemme salam. Saat 3 gece. Dayanç. Näme işläp bersiň? Näme üçin ýatan wagtyp sorarsyňyz. Instagramda söz berdim. Ma Instagramda patpisat edenen hemmeňiz bilýäňiz. Bir san kriptovalyuta we şol galmaly aýyň aýygyna obnowlение çykýar diýipdim. Şu kriptovalyuta barda aýtjak şu wagt oglanlarlaryň pikirlerini polnu analitik etdik, görüşdirdik, otay butay ýeşdirdik, maslahatlaşdyk öz gatnaşan traderler bilen. Realne galajak monetan adı Cardano. Ada zatta yazılışı, birjalarda yazılışı adadır, ata Cardano diýilýär. Ada diýip ýazsaň çykýandyr, şurada yazılışyny, emblemajyny hemme zadyny goýjak. Inni grafika seredýäs. Bir wagt ada $3 bark gaýtdy. Ana özüňiz görýäňiz. $3 bark gaýtdy. Şu wagt bahasy 40 sent muň üçin gaty az, realne az baha ayın 22'sine, şulayın, sentyabrın 22'sine nesip olsa obnowlение çykýar. Köpden bäri garaşlayan obnowlение smart kontraktlar goşulýar. Ondan da şaram täze etjek zatlar we Cardano ekosistemiň polnu blockchain karoçy opşon bitinin zat edilýär, obnowlение edilýär. Realne adamlaryň, investorlaryň garaşyp göreni по-любому içine yeni pul girip başlaýar. Bahasy где-то 3-4 deste galma şansı ba, belki öňkü maksimumuna da gelme ahmal. Ýöne bir açyk samlene wa öňkü maksimumuna imni bula gelmedi, ýöne indi kay gelip bilenem üçin. Sentyabr aýy bilişiňiz ýaly Bitcoin üçin opş istoriýasyny Bitcoin sentyabrda iň köp düşýän aýy. Şoň üçin bulay garaşmaz, has gowgalaryny ýöne indi kay oktyabrda nesip bolsa goýan pulumuz 3-4 deste alyp bilýär. Şu wagt bahasy 40 centdir. Men özüm 700 sanan alyp goýdum. Ýöne bir aýtmal zat esasy kriptovalyutada 100% diýen zat ýokdur. Polny riskdir. Her kim öz riskini öz boýuna alyp almalylar. Menem edil şoňal öz riskimi özüme boýunma alyp girdim. Şu wagt bahasy 40 cent alyp bilýäňiz. Prinsipi men diňe öz alyn monetalarymy paýlaşýandyr. Başgalar paýlaşýan däldir. Ýene bir zat finansiýy sowet däl, men gaty güýçli trader däl, ýene bir zat däl, muallim däl, opşy uçiçil däl. Düşünün, men öz alýan zadymy görkezýän, men abyşny bloger, video çekýän, öz alan zatlamy, öz investisiýa eden ýerlerimi paýlaşýan. Size de bir gapdarlar gowalar. Prinsipi men eden zatlamy gaýtalap bilýäňiz. Bilmeýänler üçin bilýänlerim özüňiz pikirlenip görüň, analitik edip görüň. Ada şu wagt realne gow galma şansy bar. Inni egerde siz nereden aljagyňyz bilmeýän bolsaňyz, ýa wapşe kripto hiç girmedik bolsaňyz, aşagda Ingo birjalyň ssilkasyny goýjak, Binance we Bybit. İkisinden hem men referandumdan geçip registrasiýa, verifikasiýa edene $4000 üçin bonus alyp bilýäňiz birinji depozita görä. Ondan da şaram şu wagt Bybitde polnustu skidka, to есть mut komissiya, hiç komissiya ýok, spotda targawa edenler üçin. Binance'da da size 10% skidka we ondan soň Bybitde da Binance'da da skidkalar bolýandyr. Häzir şu wagtky Bybitdaky bez komissiya wagt gutorya, ondan soň 20% skidkaňyz bolýar. Binance'da bolsa 10% skidkaňyz bolýar. Aşagda birjalyň ssilkasy arkaň registrasiýa, verifikasiýa edin, başlangyç teknikli ýoşadan alyp beriň. Kakras şu wagt az pul bilen başlajaklar üçin Cardano alyp bilýäňiz, 40 centden alsaňyz häzir $1 arkaň geçýär, nesip bolsa. Ýöne 100% diýen zat ýok bilýäňiz kriptovalyutada. 100% diýen zat ýok, şoň üçin risk edip barlak göresiňiz ise $50 bolsa goýup $100 edetiňizde prinsip alyp bilýäňiz $1 üçin galyp biler bulay. Indikaya muje şol smart kontraktlaryň işleşine bagly, razraboçyklaryň edäjek zatlaryna bagly. Men $4000 alyn altcoin'ymyň içinde de ada bady, onun da sıra men 700 san alyp goýandym şu wagt. Goýdum. Galsa göreli, galsa egerde $1 etse gün ýarsyny satjak, has ýokary galsa da uje hemmesini belki satıp çıkmam. Ahmal sebäbi men pikirimçe 3'den ýokary gitmedi. $3 birden çykaýan ýagdaýynda. Ýöne 100% zat ýok, ýadyňyzda saklan. Risk badyrmy dama. Öňden bäri aýdyp gelen monetam şu galajak moneta diýip reklam etdim storyada. Şo moneta ada arkaň alyp bilýäňiz. Binance'da da Bybit'de da badyr. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, akylja targawa ediň da baýça.